Ilki ortalaýas matamyzy. Razmerleriňizi ýatdan bilmeli gyzlar. 65 ikä bölýäs 32 ýarym. Orta sentrimizi tapýas. Orta sentrimizi tapýas. Çyka. 76 ikä bölýäs, 38 bolýarmy? Aýdaý witçka. Boýnaka gapdalyndan göni egin dikinmizden witçka. Ne üçin bilmeýän? Bir 29-my? 30-my? 29 ýazyk. 29 göbek ýan. 52. 29 göwüs ujumyz, sentrimiz 29 santimetrimiz belleýäs. Ondan aşak göni 11 santimetr düşýär. 29, 40, 52 mi? 52. Hawa. Bir gapdan men çyzýan, bir gapdan özüň çyzýaň, bolýar? Ine, şeý diýip gönleýäs. Iň aşaky witçkamdan Şeýdip şuňa gönderýär. Indi aralyklarymyzy tapýas. 10 santimetr. Göwüs aralygymyz. 10-umyzy belleýäs. Aşakdan hem 10-umyzy belleýäs. Gön çyzýas. Çyzgymyz owadan bolmaly. Indi Şundan şuňa göwüs ujumyza sentrimiz näçe santimetr düşsek, hemme kişide göni şony ikä bölýäs. 29 a dogrymy ikä bölýäň 14 ýarym bolýar. 30 bolsa 15 bolýar, 25 bolsa 12 ýarym bolýar, 22 bolsa 11 bolýar. Düşündiňizmi? Göni ikä bölýäňiz. Ondan goltuk ýanyndanam ýaňky 14 ýarymyňyzy alýaňyz. 14 ýarymam köpüňiz şeýdip alýaňyz ine. Şeýdip goýberýäň. Şu-da nädogry. Alýaňyz-a şuny, şeýdip aýlaýaňyz. Ine. Düşündiňizmi? Köplenç dogry çykybilýär, köplenjem nädogry çykybilýär. Düşündiňizmi? Şundan alyp şeýdip aýlaýaňyz, göni şu taýdan belläňizok. On dört ýarymy ölçedik. 2 santimetr ýokaryk süýşýär. Ine. 2 santi şu sentrimizden ýokaryk süýşýär. Çyzýas. Ine. 3 santimetrden alaýary. Göwsüň uly bolsa 3 santimetr. Näçe ýogyn dikýäň, şonça-da owadan bolýar. Witçka, ine. Indi biodramyza goşýarsa 3 santimetr zapasa, grudimize 5 santi, bilimize 4 santi, biodra 3 santi goşýarsa şu 3 santini aýyrýas. Şu taýdan. Şeýdip 3 santimizi aýyrdyk. 2 santimetrem bärik süýşýäs ýene. Sentrymyzda. Iki ýokary, iki aşak süýşýäs-de, bundan-a beýle dikýäs, bundanam beýle dikýäs, dogrumy? Şujagaz şerimiz boşluk bolup galýar-a, şu sentrymyz, dogrumy? Pökgeripjik özi ýasalýar. Düşündiňmi? Özi figura ýasaýar. Ondan bu fransuski nämede ulanylýar? Esasanam garynlak aýallarda köp ulanylýar. Owadan oturýar, garny gidirýär. Düşündiňizmi? Ine, aýlaw witiçkadan fransuskini alýaňyz, garynlak ýaly owadan bolýar. Indi aralygyndan şeýdip çyzýar. Bir ýarym, 2 santimetr içine. Bunam şeýdip şunu ýitirip goýberýär. Dikemizde indi siziň ýalňyşýan ýeriňiz göni alýaňyzda şuň orta arasyndan dikýäňiz köpüňiz. Şu ýarty, düşündiňizmi? Şul orta sentrimiz bar-a. Şuny şeýdýäs, o tarapyny çyzmaly bolansoň şu wagt pozmajak bolýan-da. Ine, şeýdip dikýäňiz. Düşündiňizmi? Şul ortalykda durmaly. Bir gapdalyny ýöne çyzamogam. Şeýtýäňiz. Indi bu tarapynam çyzyp ber. Boldy.